Men seni şeýle bir göresim gelýär. Doňup durýan bir nokada seredip. Senin akbalyňa baglanan ömrüm sensiz geçýär. Ýalňyzlykda ýer edip. Güýdüň ýapraklaryna teňipdir keşfim. Parhym ýokdur aglap duran bulutdan. Sensizlikden ejir çekýän ýüregim sennip urar. Ömür waky unutmaz. Senin söýgüň bilen ýaşarym innem. Şatlanaryn senin keşfiňe ýatlap. İlk söýgüň. Sen nirde bolsaňam, yüregim sennedir. Geçmerin ätlap.